Dem salym oýlandym, ýüzüne bakdym. Ne-hä razy boldum, ne-de bir garşy. Ömrümde etmändim oň ýaly işi. Atamyň wesýetini ýatlatdym oňa, Goňşy hakda diňe sözlegin ýagşy. Papkasyny goltuklap, çykdy-da gitdi. Gygyrdy, Görersiň, ýamanmy ýagşy, saňa-da sataşsyn şoň ýaly goňşy. Eý adamlar, birden ýaňkyň dilegi kabul bolmasa ýagşy. Halkylyk modadan çykýa diýdiňmi? Hawa dos, şoňa-da darapdyr moda. Indi käbir şahyr öz öýünde däl, meşhur bolsam diýýä bütin dünýäde. Sos dünýä hakynda gep-gürrüňem ýok. Tutuş kap dünýäde bolmakçy meşhur. Hawa-da, halk ogly bolmakçy bolsa, öz ilinden daşda bolmaly şahyr. Dogduk depesinden irmeýän jandar towşandyr. Sen weli ynsansyň başda. Ilki bilen tanal öýüňden daşda. Goý okasyn seni fin, nemis, iňlis, goý okasyn ýapon, hint, bengal, puşto, aý garaz hemmeler okasyn seni türkmenden başga. Görmeseň-de heniz Guşgy galasyn, Dyrmaşmasaň-da sen Köýten dagyna, Goşgy oka rewolýusion Parižde Hem seýran et kommunarlaň bagynda. Rabindranat bilen Rembrandtyň parhyn bilmeseň-de uly aýyp däl, sebäp sen Delide, Amsterdamda kitaplary çykýan intellektual. Beýik Magtymgulyň iki goşgusyn, ýa ýeke goşgusyn bilmeseň ýatdan, hapa bolma. Aziýada, Polineziýada, Malaýziýada üstüň gömerler sylag-şöhratdan. Ýewgeniý gyzmyka ýa-da Onegin diýlende böwrüňi diňlärdiň birçak. Zyýany ýok, indi Rim kolležinde Puşkiniň ömründen beriber sapak. Iň mähriban goňşyň birje sözüňe zar bolup öýünde ýatyrka hassa, sen Müsüre git-de, leksiýa oka ahlak hakda, ynsanperwerlik hakda. Sen diňe şondan soň, diňe şondan soň bolarsyň iň halky, iň uly şahyr, ýazan zatlaň altyn fondlara girer misli lagly-jowahyr. Hawa, öz ojagyň başynda däl-de, çet ýurt ojagynda edilseň ykrar, diňe şonda seni minnetdar nesil özüniň ýadynda saklar. Arkaýyn ýazyber, jahana ýaň sal, alty materigi özleşdir kemsiz, şu güne çen sensiz oňupdyr iliň, mundan soňam belki oňuşar sensiz. Türkmen okyjysy bir mydar eder, senden kiçiräk bar, az-kem uly bar, Berdi Kerbaba bar, beýlekiler bar, aý garaz bolmanda Magtymguly bar. Hakyda modadan gaçýa diýýäler. Bilmedim hakykat, bilmedim gürrüň. Birnijeleň geçmiş bilen işi ýok, ähli gaýgysy şu gün. Hakyda dünýäde bolan pidalaň dogrulygy hem-de nädogrulygy, hakyda kän zatlaň soň bilinmegi, käte-de soň-soňam köpsyrlylygy. Hakyda, geçmişiň hem-de şu günüň biri-birisine gargy, hem-ä ikisiniň iň ýakynlygy, käte-de ýer-gök dek aradaşlygy. Ýagşymy-ýamanmy, hakyda miras, hakyda parasat, hakyda mertlik, käteler namartlyk, käte-de puşman, käte bolsa akyl ýetmez ägirtlik. Hakyda Piteriň ploşşadynda dekabristler bilen ýarag götermek, hakyda iň wagşy şalaň gaşynda Magtymguly bolup sarsman oturmak ýa-da Gurbandurdy Zelili bolup Hywa zyndanynda daňyň atyrmak. Hakyda Gökdepäň köne galasy topa garşy göreş eden gyrkylyk, patyşa Russiýasy soňam ok Oktýabr çyn birleşik hak doganlyk bakylyk. Hakyda diýmeklik Heleý bagşynyň zürýadyny çalşan aýdymy sazy, köýüň bir aýaldan ýeňilişi. Şükür bagşyň hany ýeňen owazy. Hakyda, Alekseý Tolstoý bolup ýa-da Kuprin bolup ýurduň taşlamak, soň düşünip nämäň nämedigine gelip ene ýeriň ogşap başlamak. Hakyda, Gaýgysyz Atabaý bolup ýanyp gitmek 37-iň oduna, soň bolsa göwräňi bürünje öwrüp iň eziz köçäňe dakmak adamy. Hakyda, ar üçin giden söweşde 20 millionyň birisi bolmak, ot içinden aman gelen-de bolsaň, şolary ýatlaňda dem salym ölmek. Hakyda, ir giden ter sakgal atam, hemem 40 ýaşynda bükülen ejem, hakyda, künjara iýdiren hem-de iň gowy gyz bilen duşuran Tejen. Hakyda, ilkinji söýgiň, ejeň, mamaň, babaň, dost-ýaryň, tanşyň, çagalyk döwrüňde emedekleýşiň, kämillik döwrüňde uçuşyň-gonşuň. Hakyda, meşşanlyk, býurokratçylyk, ogrulyk, mekirlik, tarapparazlyk, hakyda, geçeniň iň ýagşysyny saýlamak, ýamanyny gaýtalamazlyk. Hakyda diýmeklik ýaňky batan gün, edil ýaňky öten sekunt hem minut, ol şu güne deňäp düýni ölçemek, ol häzire buýsanç, ertire umyt. Hakydaň gaçmagy, ölmäkäň ölmek, şu gün üçin geçmişiňi ýuwutmak, ataň, babaň gadym gowakdan başlap Berline çen geçen ýolun unutmak. Hakyda diýmeklik, hakykat diýmek, dogrumy, ýalňyşmy, bolan, hawa inim, diňe hakyda bile ýaşalýan Watanyň geljegi bolar. Siz Türkmenistan ssr. Türkmen edebiýatynyň Gyrgyzystanda geçirilen on günlüginiň bloknotyndan. 500 sany derýamyz bar diýdi bize gyrgyzlar. Iň bolmanda bir derýany bize beriň diýdik biz. Birini däl, onusyny alyň diýdi gyrgyzlar. Aljak bolduk, aljak bolduk, bolmajagyny duýduk biz. Berdi aga goluň çyzga, äkideli birini, Aman aga ýapyş senem bir kenardan diýdik biz. Kän synandyk, hiç tapmadyk götermegiň tärini, ýene şeýdip derýalary öz ýerinde goýduk biz. 5000 sany jülgämiz bar diýdi bize gyrgyzlar. Iň bolmanda bir jülgäni bize beriň diýdik biz. Bir jülge däl, ýüz jülgäni berýäs diýdi gyrgyzlar. Aljak bolduk, kän dyrjaşdyk, kyndygyny duýduk biz. Anna Kowus beýdip durma, pälwan bolsaň bereli, şäher borjak, senem ýapyş bir çetinden diýdik biz. Emma ýene tapylmady götermegiň emeli. Ýene şeýdip jülge öz ýerinde goýduk biz. Çingiz diýdi, Berildimi, almalydyr sowgady. Gyrgyzlaryň däbi şeýle, sypmarsyňyz beýdip siz. Berdi aga murtuny sypap, diýdi, Her bir myhmana munça sowgat paýlasaňyz, galaýmaň siz ädiksiz. Çingiz gülüp hezil etdi. Hemmelerem gülüşdi. On derýany, ýüz jülgäni goýup gaýtdyk şeýdip biz. Almaly zat ynsan üçin yssy bora çemeli. Anna diýdi, öýlerimize boş bararys nädip biz. Bu zatlaryň bary oýun, çyny onsoň başlandy. Şol derýalaň kenarynyň adamlaryny söýdük biz. Ýüz kenarda dynç alyndy, ýüz kenarda düşlendi. Gözellige tagzym edip telpegimizi goýduk biz. Telpegimizi goýduk weli ýene telpek berdiler. Sekiz türkmen, sekiz ýerden ak galpagy geýdik biz. Nirä barsak tuwusgan diýip gujaklaryny gerdiler. Ýüz saçakdan gymyz içip bäş barmagyny iýdik biz. Saçaklaryň degresinde poeziýa, her tost üçin goşgy okap, käsä şerap guýduk biz. Emma käte goşgy bilen proza-da sepleşdi. Hemme halklaryň dostlugyny götereliň diýdik biz. Emma hiç kim ol sözlere prozadyr öýtmedi. Bütin dünýäň geljeginiň şondadygyny duýduk biz. Derýaň, jülgäň deregine dostluk bilen ýüklenip, öýe geldik. Nirä gitsek, gaýdyp gelýäs şeýdip.